Bugünkü gün biziň gelin gyýlarymyzyň köýnegine, kraskasyna, daşky görnüşine garşan bolsalar, ertiki gün iç keşiklerine de garşarlar. Galy ýerde ýurdun içinden gelýän habarlara görä mekteplere aýlanyp 10-njy, 11-nji klas gyýlary barlaýamşylar. Gyýlyk barmy, ýokmy diýip. Bu zatlaryň asyl maksady bizi gysyp edip, bizden 5 manat alyp, bizi hökümet işgärini görünmezde yallaklap, yalvaryp, tow edip, agamjan 5 manat bereýin meni göýber aýda diýip yalvarmagymyz üçin edilýär. Meselem, ilki Aşgabatda köne hapeşiklerde gezmek qadagan boldy. Soň welaýatdan gelen işçileri Aşgabatda işlemegi qadagan etdiler. Tutdular, başga ýurdun dokumentsiz gezip gören raýatyny tutan ýaly edip, seni poýda mindirip deport edip goýýarlar. Gaýdybam gel aýma diýip. Soň welaýat maşinlary Aşgabata girmek qadagan boldy. Ondan soň gara maşin minmek qadagan boldy. Soň çilim çekmek qadagan, başga da müňlerçe bolar bolgusuz qadagançylyklar çykdy. Bularyň maksady bizi gorkutup, hem bizden 5 manat alyp edip gelmek hakynda.